Ejeňe kömek et-de. Ýöne çeýnemän ýuwudyp otyň. Ejeňe kömek et. Edip dur-a kömek. Seň ejeň. Oý, näme ejeň, näme ejeň? Ejeňe kömek et. Edýän-ä, edýän. Edip dur. How, haçan öýlenjek-how? Öýlen. Aýt-da ejeň gudaçylyga gitsin-dä bir belli biraz aýt-da. Dogumlyrak bolsana bir wagt gel bolsana be, gygyryp dursana. Eý, otursana jan ony, özüňem 40 ýaşda öýlendiň-le bir. 39. Bi. 40 däldir ol, 39 ol. 39 bolaýşy. Howlukman öýlendim men. Tüweleme, ine bu bolýa. Sen näme görjek bolýaň, näme görjek bolýaň? Şu aljak gelinligimizi görjekmi? Otursana sen öýleneňde meni görüp öýlendiňmi diýsene. Indi ogluň gelinligini görer ýaly. Gitdim men. Garaşyber kakasy. Gidemejek. Berekella. Mert bol, bek bol. Tavuk. Hawa, ýitigimizi gözläp gelendiris. Hawa. Ýekeje oglum bar, Begler jan. Bu balalarymyz bar-a, imoda tanşypdyrlar. Imoda. A? Imoda. Hawa, hawa, şonda. Internadyň üsti bilen tanşypdyrlar. Internetde bolaýmasyn? Gelmese, bize gyzyklylar nirde bolsaňam bolsalar. Gyz sorap gelen bolsaňyz, anyny şärin edip, onsoň bereris. Aý, ene, siz geň görmäň. Kakam bir wagtlar jygylykda aýlanyp ýörkä tapypdyr muny. Şondan bärem bizde ýaşap ýör. Jigim-dä, jigim. Gyzym, bar Nurana jana çaý getir diýdim. Bar, bar derrewjik. Tüweleme. Hawa. Tüweleme. Nurana jaýa. Biziň aljak gelnimiz. Hawa. Nurana jan. Gyz sorap gelen bolsaňyz, idäp, sorap onsoň bereris. Begler jan. Näme? Ýuwaş boljak gelme. Bok geçin mehman, özüň ýuwaş bol. Oturjak gelme. Gel şu kakam. Boljak gel ýuwaş. Maňlaýyňa öpmez muny eder. Gel kakam. Ýuwaş bol. Tapdyň ben o janyny. Ýedim bir beler. Ene, siz geň görmäň. Jigimiň hersi şol ýaly. Degişýär, degişýär. Bolýar. Hananda galanda mine kakasy bar, doganlary bar, gelnejeleri bar. Bir maslahatlaşaýyn. Ondan jaň edäýerin, bormy? Alo. Maýsyn. Obaňyzda bol, eliňem açyk bolsun. Men siziň obaňyzda mesele razborka bolýar. Baramda aýdaryn, daway. Ýaşuly, gelneje, dogry düşündiň. Men gyz tarapdan gelen. Men aljak gyzyňyzyň jan ýaljak daýysy. Dogry düşündiň. Bir obaňyzy göreýin diýip geldim. Oba bir maşgalaňyzy göreýin diýip gelneje. Tüweleme gördük, öýdürdik. Garoýyňyz bar, aýoýyňyz bar. Oba düýäňiz bar ekeni. Biziň howlyňyz bar ekeni. O deň görýän bolmagyňyzam ahmal indi siz dogry düşündiň. Nä? Näme boldy? Näme boldy? Hä, bumy? Bu meň enem-atamdan galan ýekeje ýadygärlik. Bir wagtlar kiçikäm ejem bilen kakam jygyllykda aýryp durka, men jygyllykda ýitdim. Dogrudanam kakasy begler diýip ýazypdyr da ine. Hawa. Kakaň ýitirdi-da seni jygyllykda-da. Waý. Sen ýitirdiň. Men onda siz meň ejem kakam Hawa. Kaka! Ejem! Waý jan oglum eý, waý. Men nähili bagtly. Beglerim meň jigim bolýar-da. Jigim bolýar, hawa. Bir aýda iki begler nähili bolmaýmy? Onda meň başga-da jiglem barmy, soňam bolanlar barmy? Ýok. Ýok. Begler jan bar. Jigiň ýekeje hawa. Men maşgalam bilen. Hawa. Kaka! Ejem! Waý janym balam. Waý, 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 aglama oglum. Bähbit boldy. Kakasy, dogrudanam biziňkimi ýa? Näme eje sen näme näme gidýäňmi? Men saňa megräp dur näçe. Men ödeýme geldim kakam. Öýüm aldy. Onda toý günüň bir zat çözeliň. Indi men nirde ýaşamaly? Men sizde ýaşabereýin indi ýa agada bolubereýinmi? Hadi yok bu yerde yaşarız. Ejem. Hawa. Agşam oglanlar gelýärmi? Täze gelin çaý içmek üçin. Indi näme gelin çaý içýän barmy? Modadan galdy dämi aýol? Näme şäherde gelenoklarmy? Ýok. A bizde bar. Hum. Neme? Sen düýe sagyp bilýänsiňä? Men düýeden gorkýan-a. Düýeden gorkýan diýip näme? Indi sen geleňsoňam ejem sagsynmy düýäni? Ýok. Sen sagmaly bolarsyň-da. Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Oňup bileňok, sen mensiz oňup bileňok Bir ölüp bileňok, gabanyp meni ölüp bileňok Alyp bilemok, wagtynda jaňy alyp bilemok Düşünýän men ýetemok, şu günler saňa men ýetemok Bilýäňmi sen ejesiniň öýkelekläligi Öýkeleýänem bolsaň bilýän seň söýýäniňi Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin. Sag-aman toýam sowduk kakasy. Hawa, hawa. Bagşy baram geldi. Tüweleme, Hezil tüweleme. boldy-aý kakasy. Hawa, hemmämize, hemme il-güne-de nesip etsin. Kaka! Eý, waý, şu maý şu täze tapylanmy şol? Ha, şu tapylmadyk bolsa gowy boldy. Aýsy. Nirede? O näme, läle kakmalymy? Läläni nirde saňa kakdyrar? Ýaşmak nirde ýaşmak? Dogrudanam ýaşmak nirde? Ýaşmagyň nirde? Ýegen! Ýaşmagyň nirde? Waý, gelin, masgara etdiň-dä. Näme boldy, näme boldy? Aý, ýaşyn-a. Wiý, ýaşynmalymy, Waý, daýza? ýaşynmalymy diýýän. Gaýynataň otyr-a. Gir içeri, giriber. Waý, Alla jan, goňşy oglan bir görmäýedir-dä. Alla jan, wah, Alla jan. Kaka! Götersene senem ýüregi uçdy. Kimden haçan tapyldy? Suwsuz oňanok, balyk suwsuz oňanok Edil şu wagt dem ýetenok, diýmek maňa sen ýeteňok Habaryň ýok, köp zatdan habaryň ýok Habaryň ýok, jan sen bolmasaň menem ýok Bilýäňmi sen ejesiniň öýkelekläligini Öýkeleýänem bolsaň bilýän seň söýýäniňi Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Meň öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Öýkelegim, meň öýkelegim Näçe öýkeleseňem seni söýerin Öýkelegim, öýkelegim Seni söýerin.